36-njy jelese Hezreti Ýusuf aleýhissalamyň sergüzeşti zendigisinden. Allah Taala towfik berse inşallah umyt baş gije tökedip bolmasyn, bu gije bolmasa da inşallah erte akşam tökener. Hezreti Ýusuf aleýhissalamyň kyssasynyň gürrüňi. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kale sewfe estagfiru lekum rabbi innehu huvel gafurur rahim. Felemma dehalu ala Yusufe awa ileyhi ebeveyh. وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين Hazreti Ýusuf Aleyhisselamyň Otam nihaýatan Ýusuflygy belli boldy. Otam doganlarda tanyp mäzethahi etdiler. Om Ýusuf Aleyhisselamda geçenlerden hiç bir gürrüň agzamanjak, la tesribe aleykumul ýewm. Bu gün siz üçin hiç bir melameti ýok. Siz men tarapdan maaf diýip aýtdy. O tarapdan Hazreti Ýusuf Aleyhisselam öz könegini Doganlaryna tabşyryp, Eltdedi ki näme, şuny siz eltdäň meň dädemiň ýüzüne oklaň. Awwal Hezreti Ýusuf aleýhissalam şo guýa sallanyň özi-de kimmişjik? Ýahudamyşdyk. Näçe däne dogan? On iki däne dogan-da. On dogan bilelikde Benýaminki dädesiniň ýanynda galypdy. Otam şo Ýahuda sallamaklygy boýun alan adam şo köne-de men äkitjek diýdi. Otam şondan alyp gaýtmaly bolýar. Könegi alyp gelenden soňra Hazreti Ýakup aleyhisselam şol Ýusuf aleyhisselam gelip-de aňyrdan buşlugy gelip ugranda näme etdi? Şo köneginiň isi, ýani Ibrahim Müsürden kerwen ugrady. Ýusuf aleyhisselamyň tabşyrmaklygy bilen, ibermekligi bilen Ýakup aleyhisselam Kenanda näçe günlük ýol şo tada oturan ýerinden köneň isi Hazreti Ýakup aleyhisselam burnuna geldi. Otam şonda şeýle şeýle inni la ajidu riha Yusuf diýdi. Men Ýusubyň isi meň burnuma gelýär. Laula an tufannidun. Aý ýene öňki gürrüňi aýdyp ber diýip, aňa akylsyz bir zat diýmeseňiz, diýseňiz diýersiňiz, diýmeseňiz diýmersiňiz. Ýöne men şeýle bir ýagdaýda diýdi Hazreti Ýakup aleyhisselam. Otam ştada Nahaýatan gelýärler, otam ýaňky könekde Hazreti Ýakup aleyhisselamyň ýüzüne oklaýar-ow, fertedde basira, gözi açylýar. Otam ştada öňki jelesede bitdimi bir aýtjakdym ony, mutala edip goýupdym, bärik alyp gaýtmak ýadymdan çykypdyr. O-da şol keramat ygtyýarymy, ygtyýary dälmi? Mu'jize pygamberleriňki ygtyýarymy, ygtyýary dälmi? Indi şo Ýusuf aleyhisselam şo kerwenden ibereni şo pitadan oturan ýerinden habarly bolýar. Şu bir mu'jize şi. Ýa ýaňky Hazreti Ýusuf aleyhisselam köynegi iberipdi, ýüzüne oklaň. Soň göz açylar diýmekligi bir mu'jize şi. O zaman aýa şu ygtyýar barmy şunda? Bir adam, bir pygamber ygtyýary mu'jize getirsin, ýa bir oňa beltäbe weli diýip durulan adam, Allahyň dosty diýip duran adam öz wujudyndan keramat zahir et. Indi akla gelýän sorag şu Ýakup aleyhisselam Inälekem Kenanyň öz guýusynda oklananda üç günde guýdy ýaty hiç zatdan habary ýok. Oň isi-de gelenak, sesi-de gelenak, hiç zadyndan habary ýok. Ondan soňra-da palança ýyllap Müsürde ýaşap gezipýä. O tada-da Ýakup aleyhisselam nirdeliginden habary ýok. Palança ýyl zyndanda ýetýär, 7 ýyl ýa 9 ýyl, ondan-da habary ýok. Ondan soňra näçe ýyllap bu tada gelip-de Aziz Müsür bolup, patyşa Müsür bolup gezipýär, ýene-de habary ýok. Bir wagtda bir wagt ine doganlar bir barýar, öwrülip gelýär, onda-da habary ýok. Öwrülip baranda-da ýene habary ýok. Indi şo tada Ýusufdygy belli bolupdy. Äkidiň şu könegi dädemiň ýüzüne oklaň, şo ugrany şo, kerwen ugrany şo, näme diýýäňki Ýusuf aleyhisselamyň isini diýen meni isi gelýär diýdi. Olam şularyň hemmesi nämä delil? Keşi mucize diýilýän zat, gaýypdan pygamberleriň habar bermekligi, şuň hemmesi näme? Allah tarapdan şolara aşgär edilýän zat. Sadi rahmetullahi aleyh şu gürrüňi bir owadanlap şeer suratynda düzüpdir. Şu ýaňky Ýakup aleyhisselamyň gürrüňi kesen, inçe meýillap habaryň ýokdy, näce boldy indi sen köneň itinden habarly boladyň. Şony şeer edip düzüpdir. Oşony men okyp bereýin. Owadan bir metlep. Ýeki pursid azan gum kerde ferzend, Hazreti Ýakup aleyhisselamdan sorady diýer. Ýani şu meseläni açyklajak bolup şu şeeri düzüpdir. Ýeki pursid azan gum kerde ferzend ke eý röwşen göher piri heretmend ze misliş buýe pirahan şenidi. Uran şo sen ýysyny aňladyň. Ze misliş buýe pirahan şenidi. Çira der çahy Kenan eşnedi. O düýbüňde Kenanda guýuda üç günläp ýatdy-da. Sen ondan ne habar bolmadyň? Begoft ahwaly ma berqe jahan est. Biziň ýagdaýlarymyz biziň elimizdäki zat däl. Berqe jahan şol ýyldyrym çakmaklygy, ýyldyrymdan ot çykmaklyk, ýa çykmasyzlyk. Ol ynsanyň elindäki zat däl. Biziň-de ýagdaýymyz biziň öz ygtyýarymyzdaky zat däl. Begoft ahwaly ma berqe jahan est, gehi peýda we diger dem nihan est, gehi ber tareme ala neşinem. Bir wagt bir o bir derejä barýan, o kerwen ugrady men näme etýän? Isaňlaýan. Gehi ber puşty paýy hut nebinem. Käwagtda bolýar, öz topugyň düýbünde göremak. Pygamberimiz-de şeýle bolupdyr-da. Pygamberimiz-de şu wagt kyýamatda çenli näme boljaklary, nägadar alamatlary aýdypdyr. Emma şu wagt kyýamata çenli nägadar boljak zatlary aýdyp, Hazreti Aýşe radiyallahu anha töhmet turýarlar. Bir aý töhmet wagt çekýär. Osam şo gürrüň nahaýaten o düýnüň hem ta agşam gije gürrüň berdim-a. Ke gylyç çekişýärler pygamberiň mesjidinde bir-birine şunuň Oňam nahaýaten pygamber aleyhisselam gelipdi näme ýa Aýşe diýdi, eden bolsaň toba et diýdi. E, pygamber de şoň edin etmedinden habary ýok. Ta ki Allah tarapyndan wahiý gelýär, etmedigi belli bolýar. O onuň pak damarlygy belli bolýar. Ýani şu gaýypdan habar bermeklik ki oňa mucize diýilýär, şi pygamberleň näme? Ygtyýarynda däl musulmanlar. Ozam ştada wagty ki ýaňky Ýahuda Ýakup aleyhisselam gelip köýnegini oklapda göz açylanda Ýakup aleyhisselam Ýusuf aleyhisselamyň ýagdaýyny sorady. Ýusuf nirde? Ýusuf Müsürde. Näme etýär bile patyşa bolupdyr. Men patyşalygyny soramak diýdi. Näme etýär diýdi. Ýagdaý iman näme diýdi. Ony däde şu imanyna şu forum islama görä, dine görä ýaşap berdi. Ýani pygamberliň olakan gaýgysy şi oglan şonuň dinimişdi. Şu wagt Bibi Fatyma bilen Hazreti Ali radıyallahu anha indi Pygamber sallam damady da. Şu 23 ýyl pygamber sallam okap bärde Medinä gelipdi. Hazreti Ali damat bolýar. Hiç bir rawaýatda Pygamber aleyhisselam Ey Ali, men gyzymdyr ha şu. Habardar bol. Asolamasyn ha. Aslen şu gürrüň ýok. Hiç wagtda pygamberler gelip öz oglan uşagynyň dünýesini gaýgy etmepdir. O şu gürrüň Ýakup aleyhisselam bilen Ibrahim aleyhisselamdan Sure-i Bakarada gelýär. Ve wassa biha Ibrahim we Ýakub iz qala li banihi ve wassa biha şu dindariýa Allaha teslim bolmaklyga tabşyrdylar. Kim kim Ýakup aleyhisselam we Ibrahim aleyhisselam iz qala li banihi ol wagty öz oglanlaryna aýtdy, öjek otur Ýakup aleyhisselam. Ibrahim aleyhisselam dünýeden gaçjak bolýar. Oglan guşagyna şonda näme diýýär? Ma ta'buduna min ba'di. Menden sonra kime ibadet etjek? Ýani menden sonra falan boluň. Habardar boluň, daş töwerekdäki günäňşik, günäňşiň gürrüňinden akla. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhde şol Omar Sani diýilýär-de, sale 99 hijri gameride hilafeti edipdir. Külli ummet islamda 30 aý hilafet etýär. Şu 30 aý hilafatda şeýle bir millet baýypdyr. Tamam merzler açdy diýe, maliýatlar aýyrdy diýe. O maliýatlar aýranlaryna diýdi, Emir Mu'minin, sen bir etçiň bilen bir berşikes bolýar diýdi. O näme bolsa şo bolsun, şolar zulum diýdi. Merler açyldy, sadyrat, waridat köpelip, şeýle bir baýlyk boldy diýe, zekat almana adam tapylmady diýe. 30 aýyň içinde, ummet islamyň içinde. O zaman ol 10 tane oglanjygy bar. Şol ýene hudaýlykly adamlaň üstünden patyşa her näçe bolsa, raýat-da şoňa görä bolýar. Ondan şol Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh ölmezinden şol 10 tane oglanjygy bar, oňam şu gyşaryp ýaty, o şu öljek bolup durka oturanlaň ýa eýadete gelenleň biri ýa Emir Mu'minin diýdi, sen öz oglanjygyň bilen eden işiň hiç kim eden däldir diýdi. 10 tane oglanjygyň bar. Hemmesi garypmyň diýdi. Sen bulara dünýeden hesap bermediň. Osam şondan ýaňky ýüzüni gözläp, men men oturdyň diýdi. Osam oturtdylar diýýän. Onda aýtdy diýen men oglanşam iki ýagdaýdan boş diýe. Eger şo Hudaý bilen pygambere görä bolsa, Allaň öz ryzklaryna kefil. Eger Hudaý bilen pygambere görä bolmasa-da, men de mundan gaýgym ýok diýdi. Soňram şo suratynda şoň oglanlary aňry baş bir baýlyga ýetipdir. Men ulamalaryň agzyndan eşitdim muny, Mowlana Taryk Jemil sahabyň. Şeýle bir baýlyk Allah taala şoň oglan-uşagyna beripdir diýe, 500 ýyl, 600 ýyl arka-arka şondan önüp ösen oglanlar baý bolup diýe. Maldar bolup diýýär, şuparym diýýär, bir baranda adamlar bolup geçdi diýdi. O Umar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh we şu şeýle bir derejeli adam wagty ki ölýär, dünýeden gaýtýar. Şu öleni şo, öleni şo möjek gelip goýna urupdyr. Möjek gelip, owal möjek gelip goýna uranak diýýär. Şoň hylafat. Möjek gelip goýna urupdyr, bir garry zeheliň goýnuny möjek iýdi. Adam ol zenana aglady diýýär. Näme aglaýaň? Goýna, goýna aglamak diýdi. Näme aglaýaň? Omar ölen bolmaly diýdi. Näzire? Tadamany köşe wady möjek goýna kakmaýar. Şu wagt şu ölüp bir zat gelip urupdy uşa möjek bir zat bolan bolma. Habar alda diýe Omar bin Abdülaziz rahmetullahi dünýeden gaýtdyr. Ýani patyşalyň edalaty, zulmy şi etekdäki raýata şuň ýaman bir güýçli bir täsiri bar diýen musulman. Ozam ştada Ýakup aleyhisselam da ştada indi Ýusup aleyhisselamyň nämeden sorady diýe, dininden sorady diýe. Dini näme? Dini onda dini jaýynda diýdi. Ozam şondan nahaýatan gelýärler Ýusup aleyhisselam tabşyrdy diýe. Siziň gitýäň näme Allaň gelin. Bar ýok dogan gardaşyňyz Kenan utasy bir oba Müsüre garşy gaýdyň diýdi. Şondan 92 ila 93 nefer heleý erkek bolup diýe Müsüre garşy ugrýarlar. O bu tarapdan da ýa Ýusup aleyhisselam 4000 däne leşger bilen kül ahali Müsür bolup da Ýakup aleyhisselamyň öwünden çykýarlar. Otam şu suratynda uly bir sylag, hormat edip, şol 92-93 nefer nihaýatdan ýaňky öwrülip-de soňram barahym şu zada şygadar köpeldi diýe, şygadar şu zada köpeldi, näçe müň nefer boldy diýe şu zada. Ýaňky Ýusup aleyhisselamyň Öz dogan gardaşyndan önüp ösedi. Otam şoň gürrüňini iýdim. Gelýärler Ýusup aleyhisselamyň ýanyna. Felemma dakhalu ala Ýusufa Ol wagt ki Ýusup aleyhisselama Ýakup aleyhisselam öz doganlary, başga dogan gardaşlaryň hemmesi içerik Müsüre girýärler. Awa ileýhi abawaý Ýusup aleyhisselam öz ene-atasyny öz gapdalynda jaý berdi. Wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminin. Misre gaýgysyz giriberiň. Ýagny wiza-da gerekýä, hiç zat-da gerekýä. Başga paýbendileri ki oňa muňa bar, size gerek, girden gaýdyberiň diýipdir. Odam ştada indi gelipdir, lefz gelipdir. Näme? Awa ileýhi abaweýhi diýip. Ene atasyny öz gapdalynda tagtda oturdy diýýär. Hany ki Ýusup aleyhisselamyň nänesi aýrylan hem şeýle däl. O, o kimmişdi onda nänesi diýipdir, ebeweýhi ene atasyny diýip aýtýar. Ol Leýýa diýen Ýusup aleyhisselamyň ýaňky nänesiniň aýallygyny Leýýa diýen zenanany Ýakup aleyhisselam Ýusup aleyhisselam nänesi aýrylandan soňra ony nika edip alypdyr. O da daýzasy, daýzasy näneň hökmünde diýip, Kuranda näme Allah Taala şony ebeweýhi ene atasyny jaýlady diýip diýe, şu suratynda şony täbir etdir. Otam ştada ýaňky Ýusup aleyhisselam ene atasyny tagta mindirýär. Wa karru lehu sujjada diýip. Hemmejekler Ýusup aleyhisselama üçin sejde etdiler diýip. Wa kale ýa ebeti diýip ştada öz awwalky oglanlykda gören diýşini ke däde näme inni raýtu ahada aşara kawkaba men on birden ýyldyz gördüm. Ondan soňra näme we şemse wal kamar aýda gördüm, günde gördüm, maňa sejde etýärler. Inäleke 11 dogan Ene ata, aý gün hemme maňa sejde etýär diýip, däde şo diýşimiň täbiri şu diýip diýä, şo dada şondan ýatlady diýip. Nesada bir gürrüň gelýär. Wa rafa'a abawaýhi alal arş. Ýusup aleyhisselam öz ene-atasyny tagtyna mindirip, wa kharru lahu sujjada. Şoňa sejde etdi. Şo kimin ustada? Bir täbire, bir rowaýata görä, Ibn Abbas radiyallahu anhu ustada şony tefsir edipdir. Şol täzim, ýaňky sejde edilen kim? Allaha sejde edipdir diýýär. Ýani Ýusup aleyhisselam gelýär, patyşa bolupdyr, insan gapdalynda bilipdir, doganlyk hemmesi Allah sejde etdiler. Bir rowaýat şuny aýdypdyrlar. Ýa bir rowaýatda gelipdir, ýok, şular Ýusup aleyhisselama sejde etdiler. O sejde Allahdan gaýry dogry däki. Onda şolaň şeriatynda sejde her wagtda ibadet, sejde ibadet haramyş. Ýöne şolaň şeriatynda sejdeyi täzimi, täzim ýüzünden bir adama sejde etmeklik şolaň şeriatynda barmyşdyk. Emma biziň şeriatymyzda näme bolupdyr şol? Küllen haram bolupdyr. Suraty. Ýaňky Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem öz hadisinde gelýär. Law kuntu amuran ahadan an yesjuda li ahadin. Eger men bir adamy bir adama secde etmeli diýip aýtmaly bolsam diý, onda näme? Zenana aýdardym ki adamsyna secde et. Indi hiç kim hiç kime secde etmek dogry däl. Fakat Allah secde edilmeli. Başga hiç kime secde etmeli däl. Emma eger bir adam bir adamda hakdar bolup, Şoňa sen sežde etmek gerek, sen sežde etseň sežde daga diýmeli bolsam, kime aýdardym? Zenana aýdardym ki näme sen? Adamsyna sežde etsin. Odan bu tada başga bir rowaýatda gelipdir. Hazreti Selman radıyallahu anhu Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve selleme secde etjek bolupdyr. Om ya Selman ne atýaň? La la tescud ya Selman. Wasjud lil hayyellezî la yemut. Selman maňa secde etme diýdi. Sejdäni ol bir Allaha etmeli ki, la ýemut hiç wagtda ölmeýär, şoňa sejde etmeli diýip diýýär. Şu suratynda aýtjak bolýanym, biziň şu wagt şerigatymyzda hiç bir kime sejde etmek dogry däl. Sejde eke dursun indi bärde. Awal dersimizde geçdi. Şu wagt şu başdaky ferhenglerden mütesir çakerem, nökerem başyňy hiç kime eňmeli. Salam berende şeýle, Esselamu aleýkum. Başyň bar Allaha eňmeli. Şuny özümize adat edip bermeli abi. Muhabbet direklerine şeýtip dur bir-birine. Şu adatdan näme ardan aýrylmaly. Mowlana Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh de Şemşir Borranda şun kerahiyet we ýani günä diýip aýtdy-da. Bir adam bir şeýle başyň eňmeklik musulman dogan şey aslen dogrudy. Ve rafa'a abawayhi alel arş Yusuf aleyhisselam ene atasyny arşyň üstüne mündirdi. Ve kharru lehu succada Şoňa garşy secde etdiler, şoňa secde etdiler. Ve kâle ya ebeti Yusuf aleyhisselam aýtdy, eý dädejan, hâzâ te'wilu ru'yâye min kabl şu meň owal gören diýişimiň te'wili. Kad ja'alaha Rabbi hakka. Bişek meniň Rabbim şony hak aýlandyrdy, inälekem bolup duran zat. Şo meň gören diýişim şu şo diýdi. Wa kad ahsene bi. O hem ştada maňa ýagşylyk etdi diýip, Ýusup aleyhisselam geçen ýagdaýlardan bir ýagdaýlary ýada salýar. Indi Ýusup aleyhisselam geçen ýagdaýynda üç tane ýagdaý geçdi şoň başynda. Bir doganlar hewre güýçli zulum etdiler. Getirip-de guýa okladylar. Ondan soňra gelip-de näme etdi? Bu tada uzak bir wagt enesinden, enesinden, o doganyndan, zadyndan juda bolmaklygy. Ondan soňra 7 ýyl ila 9 ýyl zyndanyna girmek. Indi şu tada sen şu özüňe basda bar, şu pygamberleň magamy sabry şu, pygamberleň ahlagy şu. Doganlar şu kadar zulm edipdir. Ondan soňra-da ene-atadan-da köp wagt bäri o dogandan-da juda bolugdy. Gelipdi zyndanda nagadar kynçylyk çekigdi. Ýusup aleýhissalam ştada näme etdi? Gürrüňi agzanda o geçen gürrüňlerden şol awy awy ýerlerini aýtmapdyr. O zyndanda ýatypdyr ol. Ol awat guýa okladylar, zat etdiler, ony gul diýip satdylar. Ondan gelip suratynda bolupdy, bana soňra zyndana düşdi. Bulaň hiç haýsyny agzamany näme diýýär? Wa kad ahsana bi, eý dädejan maňa Allah Taala maňa ýagşylyk etdi, ihsan etdi. Haçan? Iz ahrajani minas sijn. Ol wagt ki meni zyndandan çykardy diýýär. Ol guýa oklanan gürrüňler bar, olaň hiç haýsyny agzamady diýýär. Iz ahrajani mines sijni. Ol wagty ki meniň Rabbym Allah meni zyndandan çykardy. Maňa ýene nagadar ýagşylyk etdi. Hop. Zyndandan çykaranyny aýtdy. On arada indi nagadar ene taň daşdygy zatlygy. Bular da aýtmanjak we jaa bikum minel bedu. Sizde näme etdi? Ol Rusadan getirdi. Ondan soňra hop arada bolan gürrüň kim sebäp boldy? Şu doganly sebäp boldy. Doganlam söz eýtdi diýip aýtmady diýe. Belki näme diýdi? Muny şeýtanyň boýnuna goýdy. Min ba'di an nazaga şeýtanu beýni we beýni ihwati. Men şeýtan gelip men bilen doganlarymyň arasyna juda ýoklandan soňra ine Allanyň ihsany sizi baryp obadan getirdi. Ondan soňra şu form meni zyndandan çykardy. Şeýle şeýle inne rabbi latifun lima yeşa. Bişik meniň Rabbim beter latif öz halan bendesine. Allah etjek işini Halan suratynda etýär. Innehu huwel alimul hakim. Bişik şol Allah şeýle bir zat ki, alim we hakim. Onam ştada Ýusup aleyhisselamyň ahyr zendigisi. Ondan bärde indi ştada ýaňky Ýakup aleyhisselam gelýär, 92-93 nefer bolup, o tada köp wagtlar ýaşapdyrlar. Onuň hakynda elbetde belli bir rowaýat ýok diýipdir müfessirler. Ki nä suratynda bolup, nägadar ýaşapdyr. Nihaýatdan ýöne Ýakup aleyhisselam 140 ýaşap şo tada dünýeden gaýtdy. Otam şonda tabşyrypdyr diýýär, ki men inäde kem ölende, men eltseň Beýtul Mukaddasa, şu Ybraýym Halilullah beýle dädem bar, ha, Ishak aleyhisselam, şoň ýanynda men jaýlagyň diýipdi, häkit diýip. Ondan sonra Ýusup aleyhisselam da şu tada 120 ýaşynda dünýeden gaýtdy. Ýedi ýaşynda guýa oklanypdyr. Hom arada-da o ýaňky patyşa bolýar, zat bolýar. 33 ýylda patyşalyk edipdir. Haýdan näme etýär? Şu suratynda 120 ýaşynda dünýeden gaýtdy diýip. Odam şu suratynda Ýusup aleyhisselam şu ahyr haýatynda ahyr haýatynda bir sürü dogany ştada Allah Taala şonuň dilinden bar ahim bize öwretdi. Ki o gün inşallah Taala ertire galar. We galan bir şey aýtmaly gürrüňler bar. Inşallah Allah Taala towfik berse, bir gije klasyň wagty bolup bardy. Allah towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.